Sen gittin. Sen gittin iydiňden görünni bahar. Ýene de läledar bolupdy şeher. Men onu nalaşlap, gargyşlap galym bir mahal tapylan dennäki gahar. Gözlemden gitseňne gitmediň ruhdan. Men beriň diýmedim ömrümi nuhdan. Ýöne bu galanja senden soň demim dat bilen gaçyşdy ýorulakdan. Senden soň çykmadym baý hile güle, beýiklik ýykylly, sawrully küle. Ne canım keyip etti, ne cahanım keyip, awtarım bağlanny ente çykla. Günnüýüm geceden farklanmady hiç. Gollamdan zor gitdi, yitip galy uç. Bir boşan küýdejek guwaryp galym, baýlyklan barysy nol bolup uç. Gelmesen agramym yel bilen geçer. Her demim yıl bolup agramly geçer. Sen meni iýdarlap tapmasaň dünýäm şeýdanyň bamyndan huma uçar.